Salam adırlı dostlar. Bizim bugünkü siyahat etmekçi bolýan ýerimiz Hindistanyň Telangana welaýatynyň Hyderabad şäherinde ýerleşýän Osmania Universiteti. Osmania Universiteti 1918-nji ýylda Nizam hökümdarlygynyň soňky hökümdary bolan Mir Osman Alhan tarapyndan guruldy we Mir Osman Alhanyň hormatyna Osmania diýilip ad berildi. Osmania Universiteti Hyderabad padşahlygyna ilkinji bolan universitet bolup, häzirki wagtda munyň gurulanyna 102 ýyl boldy. Ýyla çendi Osmania Universitetiniň okuw sistemasi urdu diline bolupdyr we universitetiň möhürine bolsa Mir Osman Alhanyň täziniň şekli bolupdyr. Osmania Universitetiniň köp sanly özüne bagly bolan kolleçler bilen bilerekde tutýan meýdany ortaça 1600 hektara barabardyr. Häzirki wagtda Osmania Universitetine dünýäniň 80den gowrak döwletinden talipler okumagy gelýär. Osmania Universitetinde ortaça 300 000dan gowrak talip bolup, 5 000dan gowrak bolsa muallimler we işgärler işleýär. Esasy belläp geçmelýärimiz bolsa, Osmania Universiteti 2001-nji ýylda 5 ýyllyk status bilen syýlaglandy. Dostlar, şu görýän kitapxanamyz Osmania Universitetiniň esas kitapxanasy bolup, bu kitapxana hem 1918-nji ýylda guruldy. Kitapxanada häzirki wagtda 500 000dan gowrak kitap we 6 000dan gowrak golýazmalar bar. Adil dostlar, bizim bugünkü siyahatimiz hem şulardan ibaret. Bu ezek taýarlan videomuz hem sizin göňünizden turanlar diýip umid edýär. Eger-de videomuz size yaran bolsa, bizim kanalymyza agza bolup, videomuza like basyp, tesir ýazyp, bize gollaw berip bilersiňiz. Ýene videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun. Adil dostlar, bizim bugünkü taýarlan videomuz hem şulardan ibaret. Täzen gezilençimiz. Hawa qadrly dostlar. Bizim bugünkü gezilençimiz hem şulardan ibaret.
Ay siyaha da. Böyle yine öyle. Gidip orada mı? O kadar dostlar. Bizim bu siyahatimiz hem şulardan varat. Bu edektayalan videomuz hem sizin gönlünüzden turanlar dep umid etýär. Eger de videomuz size eger de videomuz halanmasaňyz bolýar.